Seyahat söýüjüler Erzincan'a ýagny el işleri diýsen meşgul bolmak bilen Erzincan özüniň mit işlemesi bilen tapawutlanýar. Bir de mäzer Erzincan'yň merkezine ýerleşen ýer zeminine mit önümler ýagny dukanlaryna ýerleşýärsiňiz diýer bir näçe mit önümlerini görýänsiňiz. Umuman Erzincan özüniň mit önümleri bilen mit işlemeleri bilen Türkiýanyň çägine meşgul bolmak bilen gelen her bir seyahatçı merkezdeki yerleşen yer zeminlerdeki ýagny mis dukanlaryna aýlanyp görýärler. Elbetde bu ýerde bir näçe gapgaçlar sinýänsiňiz mis önümlerini häzirlikçe seyahatymyzy bu ýerden dowam edýär seyahat söýüjüler. Gadimy döwürlerden bäri Erzincan'y döwme misçilik giňden ýaýrapdyr. Tabaklar, gadanlar, gaplar, küýdeler, legenler ýasalypdyr. Häzirki döwür döwme misçilik ähmiýetini uly ünsürilip, dürli görnüşli zatlar öňürilýär. Erzincan'yň misi diýip tanalan adalan önümleri merkezinde hem de etraplaryndaki bazarlaryndan satyn almak bolýar. Üç güzeller, üç güzeller. Bu ýerde çaýnaklar, gapgaçlar, bulgurlar, ählisi mis önümçiligi bolmak bilen ony çeperçilik taýdan dedegişler, naşdan alyp barypdyrlar we şular ýaly görnüşde Türkiýanyň çägine mis önümçiligini ösdüren Erzincan welaýeti diýip aýdýarlar. Elbetde şonuň üçin hem Erzincan özüniň mis önümçiligi bilen ýagny mis önümleri bilen meşhurdur.